Azatlyk radiosynyň geçen anny güni lewapdy turan weýrançylykly tupanda Türkmenabadyň bir ýaşaýjysynyň helak bolandygy baradaky habaryndan soňra merhumyň Islam mektebi onuň ýzyňda galan maskulasyna himayet etdi. Bu ağırlykda harasatdan bir hepde töweregi wagtyň geçendigine garamazdan sebitde şol sandy welaýatyň administrativ merkezinde güýçli şemalyň weýrançylykly netijeleri dogly aradan aýrylmady. Azatlyň yerli habarçysy 19 martda Türkmenabady gelen güýçli şemalyň netijesinde 35 ýaşly Joraýew Rozyldynyň Niýazow şaýoluny urundan iş ýerine barýan pursady üstüne goloýdaky jaýlaryň biriniň üçeginiň gaçyp onuň şol ýerde helak bolandygyny habar beripdi. Türkmen häkimetleriniň bu ýagdaý umuman tebii harasat barada we onuň weýrançylykly netijeleri barada dymyşlygy saklaýan pursady Azatlyň yerli resmiýetleriniň Joraýewyň ýzyňda galan gelinine we ýangy dünýä inen çagysyna himayet bermeýändigi baradaky maglumatyndan soň merhumyň sakçy bolup işlän 1-nji sport mektebiniň raýdyslyk görkezendigi belli boldy. Rozyldynyň sakçy bolup işlän sport mektebi onuň maskalasyna 6000 manat meçhurynda pul kömegini etdi. Mundan başga da onuň işsizlikden kösenýän aýalyny mektebe tam süpürüji edip işe aldylar diýip bu ýagdaýlardan habarly ýaşaýjylaryň biri 25 martda Azatlyň yerli habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda bu himayetin yerli resmiýetleriň görkezmesi ýa-da mektebiň öz başlangyjy esasynda amal edilendigini häzirlikçe anyklamak başartmady. Bu ağırlykda tebii hadiseden bäri bir hepde töweregi wagtyň geçendigine garamazdan yerli häkimetler onuň ýetiren ziýanyny dogly aradan aýyrmagy başarmaýarlar. Ýatlatsak 19 martda lewapdy turan güýçli şemal welaýatyň Insime Etrapdyr şäherinde administrativ merkezinde onarça jaýy uly ziýan ýetirdi. Çärjewde mektebiň diwarlaryny ýykdy, elektrik sütünleri agdardy. Türkmenabadda elektrik togy hälisinde hem öçüp dur. Internetiň tizligi haýal, Wi-Fi aslada işlemeýär diýip hopsuzlyk aladylar sebäpli atlandyrylmasyzlygyny soran Türkmenabadlylaryň biri 25 martda şäherdäki ýagdaýlary suratlandyrdy. Türkmen häkimetleri adam pidaly harasat barada dymyşlygy saklamak bilen bir hatarda ondan ejir çeken ilata hem himayet etmeýär. Tebii hadisanyň ýyzy bilen guruluş karyptlarynyň bahalarynyň tas 2 hisse gymmatlamagynyň arasynda onsuz hem ykdysady kriz sebäpli maliýet meselelerininden kösenýändigini aýdan adamlar ziýan eten jaýlaryny, melleklerini dikeltmek meselesinde ýeke galandyklaryny aýdarlar. Tupandan 3 gün soňra prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow Lewawa bir günlük sapar bilen gelse-de görnüşinden onuň diňe ýakynda açylmagy göz öňünde tutulýan iri guruluş obýektleriniň ýagdaýlary bilen tanyşyp, adaty ilatyň hal ahwaly bilen gyzyklanmandygyna çalym edýär. Şol bir wagtda habarçymyz bilen töhbetdeş bolan türkmenabadlylar häkimetleriň hereketsizligine, resmiýetleriň tebii harasatlar barada öňünden duýduruş bermeýändigine barhana ýaýyla bolýandyklaryny belleýärler. Geçen ýylym häzirim güýçli tupan barada ilata hiç ýyl öňünden duýduruş berilmändi. Bu adamlar üçin garaşylmadyk ýagdaý bolýar. Indi Sähel Şemal öwüstede her kim huwatir edip başlaýar diýip yerli ýaşaýjylaryň biri öz aladalaryny beýan etdi. Lewawyň welaýat we etrap häkimlikleri ýokurky ýagdaýlar bilen baglylykda Azatlyk radiosynyň soraglaryna jogap bermekden ýüze wurdylar. Galyp ertede Türkmen häkimetleri şu wagtda çelini geçen ýyldaky aprel tupanynyň pidalary we weýrançylyklary barada hem hiç zat habar bermediler we ejir çekenlere hiç ýyly kömek etmediler. Bellemeli ýeri Türkmen häkimetleriniň şol wagtdy hereketsizligi daşary ýurtlardaky türkmenleriň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň wezipesinden çekilmegini talap edip hökümete garşy protest şäherlerine başlamagyna sebäp bolupdy.